Lewap vilayatynyň tas ähli etraplarynda paxta ýygymyna girisildi. Ozalky ýyllardan tapawutlykda 10 gün çemeti ir basladylan bu işlere adatça bolsa ýaly büdjetçiler hem mezburi çekilýär. Häkimetler idara işgärleriniň zähmet ruhsatlaryny çäklendirip, olaryň aýyň aýagyna paxta, has köpçüliklen gitmeli boljakdyklaryny duýdurýarlar. 15 awgustda vilayatyň Dänew, Seydi, Sayat, Kerki, Farap we Çärjew sewitlerinde paxta ýygymy başlandy. Munyň bilen bagly sewitiň edara kärhanalary hem işgärlerini paxta iýerip başladylar. Mejburi talapdan ýüzegürýänleriň işden kovuljakdygy bilen haýwat atylýar. Ilatly nokotlaryň çetinde yerleşýän kärende yerlerini hem özümüz şahsy ulagymyzda aşmaly bolýarys. Dip bu ýagdaýlary bastan geçirenleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Ol günüň dowamında özlerinden azyndan 20-25 kilogram paxta tapşyrmagyň talap edilýändigini hem sözüne gosdy. Ýöne edara ýolbaşçylary awgustyň 25-sinden soň işgärleriň has köp böleginiň sol sanda senbe we ýekşenbe günleri hem paxta gitmeli boljakdyklaryny duýdurýarlar. Munyň bilen bagly döwletiň edara kärhanalary işgärleriniň agrymly bölegini bu mewsümde eden etdilikli ýagdaýda dinjalsa hem göýbermeýärler. Mecburiyetin başlanmagy bilen büdjetçileriň ýerine paxta ýygyp bermegi hödürleýän günlükçüler hem peýda bolup başlady. Bularyň arasynda maşgalasyna himayet berjek bolýan yetkinjekler hem köp. Olar gündelik 30-40 manat aralygynda pul soraýarlar. Döwlet işgärleriniň köpüsi öz orunlaryna bulary hakyna tutanyny gowurýarlar. Ýolbaşçylary hem gündelik soralýan paxta ýygylsa bolany. Paxtamy kimiň toplany olary gyzyklandyrmaýar. Dip habarçymyzyň söhbetdesi aýtdy. Türkmenistanda suýul ýurt boýunça 580 000 hektar meýdandan 1.250.000 tonna paxta hasylyny almak gözüňinde tutulýar. Ýurtda ýygym mewsumi dekabryň ortalaryna çelini dowam edýär. Bu döwürde häkimetler büdjet işgärlerini, käte isgerleri we mektep okuwçylaryny köpçülikleň paxta ýygymyna gatnaşmagy mejbur edýärler. Türkmenistanyň hökümeti paxtaçylyk pudugynda ýyllar boýy mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär.